54-nji jelese Fykhy Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Baraýly kanuny zindigi, kanuny ibadat. Namazy, namazy mekruh zatlaryň üstünde gürrüňimizdi. Ikilenji jelesämiz mekruh zatlaryň üstünde. Bir zatlar ki, mekruh diýenler näme? Günä-da. Terki sünnet näme? Günä. Terki wajyp näme? Günä. Terki farz näme? Günä. Türkmen iliň arasynda aý mekruh ahym diýýär-de. Şo hetmin haram bolsa etjek ýa. E bärdäki bar ahym ganymat bolsa, ýo beýle däl. Her bir zat günä bolandan soňra iň ullakan günäkärçilik näme boldy? Şu kiçijik günä diýmeklik şoňa. Iň ullakan günäkärçiligiň biri şu. Her bir günä Allah Taalanyň nafermany. Bar indi dersimiz indi. Altynjysy näme boldy? Namaz okymaklyk der rubury ademi. Adamyň öňünde namaz okamaklyk. Menzur näme? Biri arkasyny bakyp dur. Arkasy saňa garşy, ýüzi gybla garşy. Oň yzynda namaz okaýanyň aýby ýok. Bir bolýar, tarap näme etýär? Saňa garşy dolanýar. Dogry sen bilen ruderru oty. Sen şoňa bakyp namaz okamaklygyň kerahiýeti we günäkärçilik. Sen namazyň kamil däl ýaly. Onam indi bir wagtda bolýar, ymam bolýar-da biri. Ymam bolan adam-da hop, ýaňky ikinden soňram ertir namazyny sanap öwürläp oturmaklyk bar-da sünnete mutabyk indi. Sünnete mutabyk, ýagny dogry sünnetde gelen zatçy, ymam farzyndan soňram dolanmaly yzyna, oturmaly, otursana oturyp ejaza, ýogsam-da turup gitmeli. Ýa dogadan edip ýa etmeli, öz öz ygtyýaryndaky zat-da. Äsli sünnetdäki gelen zat şo. Ozam bir üýşüp-de baraham bir farzatda farzdan soňram üýşüp-de şo suratynda doga etmekligi-de bir ejaza bar. Indi şu suratynda ymam-da eger barahym şu suratynda öwrülip dolanyp oturanda, görseň dogry ymamyň yzynda bir gijä galypdyr-da, şu ymam sahip säý etmeli, dogry şol namaz okaýan adama bakyp oturmaly däl. Belki näme, saga dolanmaly ýa sola dolanmaly. Bir bolýa başga adamlaryň raýat etmeli zady, bir bolýa ymamyň-da şu zada raýat etmekli gerek. Düşündirip bildim aýdýan zadymy? Bir wagtda ymam bolsaňyz, dolanyp-da baryp ymama garşy millete garşy oturanyňyzda, dogry seniň öňüňde saňa garşy namaz okyp duran adam bolsa, sen dogry şoňa garşy bakyp oturma. Ýa saga dolan, ýa sola dolan. O näpurun bolýar bilýäňmi? Dogry saňa eňilip duran ýalak-da şu zada şo. Dogry saňa sežde edip duran ýalak bolýar şu zada. Sen şoň gelşigi ýok. Ýani şu taýdan şoň kerahiýeti bar, günäkärçilik diýip. Hop, ondan soňram näme? Ýene bir mekruh zadyň biri, namazhandan derhengame feşary pişap, medfu we bady şeken. Üç zat aýtdy, peşew, dehret, bir-de ýel. Üç zat agram berip durka, namaz okamakdan günäkärçilik bar. Nä suratynda bir bolýa, aňyrda bir zat çykyp bar. Bar ýoklugy deň. Bilýäňmi? Ho sen Musa garşysynda sen şu wagt bir sagatdan soňra peşew etseň, ho bir zat aňyrdan gaýdar ahyryn, şeýle dälmi? Emma ýok, sen oturaňok hiç zadyňda ýok. Bir agram diýen zat hiç zatda ýok. Ýöne bir açyk barlygy belli ýöne. Bu suratynda namaz okanyň aýby ýok. Ikilenji surat bolýar ki, nä suratynda bolýar? Biraz agram bar. Agram bar, ýok däl. Peşewde-de agram bar, tezekde-de agram bar. Ýa ýelde-de agram bar. Ýöne näporum? Şol bir agram berip-de bar, namazyň hawasyny perdeden akýar. Ol şu suratynda-da mekruh tenzihi okymasaň gawy. Ýöne okajak-da bolsaň, ejazasy bar. Bir bolýa aňyrdan gelip dur hakgaý sen marahym özüň zor bilen saklaýarsyň. Türkmen oňa dodak dişleme diýýär, zordan özüni saklaýar. Şu suratynda namaz okamak dogry däl, şu namazy öwürläp okamaklyk gerek. Ýöne onuň biri bir sorag etdi, men şony bilmedim. Inşallah men erte agşam Allah towfyk berse men soraýyn şony. Bir bolýa sen namaza dur aňyrdan hotba-hot peşew dähret akyp awaldan taýýarlyk görüp gelýär. Ýel gelýär aňyrdan bir doktorlyk. Onda sen bir bäş saniýe dagy sen şeýle saklanýaň özüň. Ondan soňram gürüm-jürüm bolýar niräk giden belli däl. Onda şu suratynda namaz okymaklyk näporymka? Men şo hökümi bilemok, inşallah muny Darüliftadyň ussadyna soraýyn. Şu suratdan şu zatlary raýat etmeklik gerek. Peşew dährediň agram berip durka namaz okymaklyk näme? Kerahiýeti bar. Şeýle bir agram berse ki seň hawasyny pert etjek, onda o namazdan namaz bolmaýar. Mekruh tährimi öwürläp okymaklyk gerek. Hop, tekkilensin näme? Namazhandan der zemini gaýr. Başga bir adamyň ýerinde namaz okaýaň. Şo-da razy-da däl. Bir zatda bolýar, urfy ryzaýat bolýar. Aman sen şu wagt şu tymyşlap adam ýa. Tymyşlaň içinde, zatlaň içinde ki ýer zat orlupdyr, orak-hoşa alnypdyr. Hiç bir adam ýok ki şol orak-hoşaly ýerde meň ýerimde namaz okaýar diýip kyn görsün, hi? 100.000 adamdan bir adam şaý-şo bilen gurşly keýneli bolsa, ol aýry bir gürrüň. Her kim şo gara şo ýerinde namaz okaýlanda hoş. Emma eger bir murat bolsa, ki şo ýeriň eýesi bar ahim näparym, ökeleli adam, enteçko narap bolupdy. Hulasa razy däl men diýipdir-dä, bilýäňmi? Şo suratynda, şo şeýle bir ýerde namaz okamazlyk, ol hem dogry däl. Ondan soňra näme näme? Oduň öňünde ýa bir hulasa ateşdan bolýar-da, gadym zamanda dogry ot bar, şo ot ýakyp durýar. Peşiň gürrüňi däl-de indi. Bargy peşde bu zatda bu zatda muşkil ýok. Dogry şo ýaňky ot ýanyp dur-da bilýäňmi? Gadym Malahym ol ady näme oň? Mejusiler ateşperestlerkä meňzeşýär. Bir teşbih tapylýar, şoň meňzeşlik tapylýar. Şo suratynda-da şoň öwde namaz okymasyzlyk. Peşiň zady-da eger başaraň raýat etseň bu-da beter gowy. Dogry peşiň öz öwjagynda namaz okymasyzlyk. Munda raýat etseň gowy. Munda heläk etmäň bilen bu zatlaryň bir dehalaty ýok, ýagny muň muşkili ýok. Onunysy näme? Onunysy bir mekany hakyry pesde namaz okymakdyk. Hammam ýalak, musala ýalak, şol ýalak ýerde namaz okymakdyk. Dogrudan Allahdan ýatlamak dogry däl, zikr etmek dogry däl. Şu suratynda ýa-ma çöp çalan we weýrançylyk. Şu da namaz okamaklyk. Arassa ýer gözlemeklik gerek namaz okamakdan üçin. On birinjisi ýoluň arasynda, ýagny bir adamdan ýolunda namaz okamak. Sen ýolda namaz okasaň milletiň näme muzahym bolýar, indi geçjek adam geçip bilenak. Şu suratynda näme muzahymyt bolýar. Ýoluň arasynda namaz okamak dogry däl. Gabrystanda namaz okamak dogry däl. Gabrystan bir otda barsaň, Gawsy näme, bir äşi iki rekat nefil namaz okyp, şu ölüp ýatan adamyň ruhuna bagyş etmekdir. Bu da bir gowy zat. Ýöne gowy tertip näme? Allama Şamil rahmetullahi aleyh muhtarda gürrüň etdir. Şu okaýan namazyň, farzyň, wajybyň, sünnetiň şuň sogabyny bagyşlamaklyk bilen azalanak diýer. Mene özüme tertibim şu, hemişe bäş wagt namaz, her näme men Kuran okaýyn, Şuň sogabyny awal-ahyr pygamberleriň hemmesine, oglan-uşak, zenan, hemmejekleň ruhlaryna, musulman, heleý erkek, diri ölü, bar ýoklaryň ruhlaryna, hususan falany falany at tutan tutaýan, şuň hemmesini mene bagyşlap görýän dogrusy. Ony gabrystana barjak diýip sen bana şu zady iki rekat nefil namaz okasaň ol aýry bir gürrüň indi bilýäňmi? Ýöne bärki wagtda şony bagyşlapdyryn ony. Hetmin karar däl ki hetmin gabrystana barjak bolaňda iki rekat nefil namaz okyp bagyşlamaly diýen gürrüň ýok. Burada bu öli ýaly hantama diýýär. Şony her wagtda her zamanda nefliňde, sünnetiňde, wajybyňda, farzyňda sen sogaby oňa muňa bagyşlanma Hudaý seniňkini azaltjak bolup duranok, şony bagyşlamaklyk gerek ýagny. Şo suratynda. Indi bir wagt oňa biri gabrystana barypdyr indi. O has şolardan şem namaz okajak bolýar. O şo suratynda namaz okysa, gabrystanda namaz okamak dogrudyr. Belki näme etmeli? Ýa gabrystanyň aşak tarapyna geçmeli, ýa gabrystanyň ileri tarapyna geçmeli, ýa gabrystanyň manasynda gaýra tarapyna geçmeli. Bir töwli okymasa geçen öňde näme bolmasyn? Gabyr bolmasyn. Gabyr bolup duran ýerde namaz okamaklyk muň kerahiýeti bar, bu äslen dogry zat däl. Hop, ondan soň hem näme? Namazhanda mähmra nejaset endeki ke namaz ban bidun uzr jawaz zere. Indi wada geçen dersde bize geçdi. Derhem mygdarça nejasat degse, şol derhemden bärik näme afu diýdik. Hamana bir şinäze gan syçrapdyr da. Bir dört-bäş sany nokta. Derhem mygdar sözi däl. Afu şu indi. Aý, afu diýýärkanym şu bilen alahyn namaz okamak üçin kerahiýeti bar. Şo näme diýip? Sen başaryp bolup durkaň ýuwmaly-la şony. Ol-a bir wagtyň gürrüňi-da. Sen okyp bolup dursuň, soram wiý pytam pylan at degipdir diýýärsiň. O tezejik degipdir azajyk. Derhemden az şo maaf şo. Namaz öwläp okamak gerekýär diýip aýtdygy. Emma sen namazdan başlamadan öwünçäk Eger görseň endijik nejasatda bolsa we sen suwdatda ba aýyrmaklyga zerur şony aýyrmaklyk gerek, ýogsam namazyň kamil bolmaýar. Şu suratynda on bäşlenjisi namazhana der jamy ki deren teswir mewjud ziru has. Indi ekizli köýnek da bilýäňmi? Ekizli köýnek. O bir Adidasyň häkiniň üstünde bir peleňk bardy bilýäňmi? O şony näme etmeli? Şoň kellejigi bar da bilýäňmi? Şoň kellejigine maşyn ýörtmeli. Kellesi gitsin-dä, bilýäňmi? O şoňa meňzeş bar ahym, haýsy bir eginbaşy ki, çe erekgir bolsun, içinden bolsun, çe daşyndan bolsun, şo suratynda şolar bilen namaz okamaklyk aslan dogry däl, zerur gerek bar şo zatlara habardar bolmaly. Külen öý bolsun, zat bolsun, inşallah, ol erte agşam inşallah şoň üstünde gürrüň bolar. Allah Taala kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.